Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizden tezi sanına hoş geldiňiz. Habarymyzyň şu sanyny Türkmenistan, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň iş öwürleriniň tekliplerini açyk. Ýurdumyzyň orta mekdeplerine soňky dawarlar geçirilip, maýmyn mama keseline garşy derman tapyldy. Klub mövsümiň iň gowy tälimçisi boldy ýaly habarlar getirýär. Gelingen bolsa habarlarymyza geňişlen seredip geçelim. Türkmenistan, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň iş öwürleriniň tekliplerini açyk. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow, Türkmenistan, Amerikanyň Birleşen Ştatlary iş öwürlik geňeşiniň ýerine ýetirjek direktori Erik Stewart hemde Nicholas Companies kompaniýasynyň baş ýerine ýetirjek direktori we direktorlar geňeşiniň agzasy John Reese kabul etdi. Sowda ykdysady, ýangyç energetika, ulug ara gatnaşyk owokyjylygy, energiýanyň gaýtadan dikelilýän çeşmeleri, himiýa we azyk senagaty, ekologiya ulgamlaryna hyzmatdaşyk gatnaşyklary maslahatlaşyldy. Doşuň dowamyna Türkmenistanda ösdirilmegine uly üns berýän sport ulgamy hyzmatdaşlygyň tezi ugur hökümine belenildi. Ýurdumyzyň orta mekdeplerine soňky dawarlar geçirilip, şu güni ýurdumyzyň ähli künjeklerindäki umum bilim berýän orta mekdeplerde 2021-2022 okuw ýylynyň soňky dawarlar geçirildi. Üstünlükle jemlenen okuw ýylyny Aşgabat şäherindäki orta mekdepleriň uçurumlary bolan ýaşlaryň müňlüçesi durmuş mektebine sary ilkinji ädime etdiler. Şu okuw ýylyna ýaşlarymyzdan Ahal welaýaty boýunça 9916, Balkan welaýaty boýunça 6989, Daşoğuz welaýatynyň 17718, Lebap welaýatynyň 19400 goly, şeýle-de Mary welaýaty boýunça 18403 uçurum bolup, bilim teriýe alan ak mektepleri bilen hoşlaşýarlar. Maýmyn mama keseline garşy derman tapyldy. Tutuş dünýäde möwjudalýan maýmyn mama keseline garşy derman işlenip düzüldi. Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna işlenip düzülen Tekavirimat dermany maýmyn mama keseline garşy görüşmekde netijeli bolup durýanlygy belenildi. Bu arada meşhur Lancet jurnalyna beýan edildi. Liverpool Üniversitetiniň alymy işgäri Hugh Adler'iň bellemegine göre 2018-nji we 2020-nji ýylyň maglumatlary seljerilip, hunärmenler iki derman serişdesini, Prince de Favir we Tekavirimat serişdelerini saýlap aldylar. Olaryň birinjisi ýel mama keseline garşy görüşde ulanylypdyr. Tekavirimat serişdesiniň mama keseli virusynyň köp ölmeginiň öňüne almagy mümkinçilik berendigi, Prince de Faviriň bolsa bu kesele garşy görüşde onçokly bir netije bolmanlygy belenilýär. Klub mövsümiň iň gowy tälimçisi boldy. Angliýanyň Liverpool topurynyň tälimçisi Jürgen Klopp Angliýanyň Premier Liga çempionatynyň iň gowy tälimçisi hökümine saýlandy. Ol topuryny çempion edip ýem bilmeside Angliýanyň şu mövsümdäki iki kubogyny gazanmagyna goşunt goşdy. Liverpool topury çempionluk ýarşynda Manchester City topurynyň bir tok iýza galyp, ikinji orna eläpdi. Şeýle-de Klopp'un ýoldaşlygyna Liverpool topury UEFA-nyň Çempionlar Ligasynyň finalyna çykdy. 54 ýaşly hunärmen karýerasynda ikinji gezek ýylyň iň gowy tälimçisi hökümine saýlandy. Ol mundan öňe 2020-nji ýylda şeýle derece eýe bolupdy. Mehriban müştaqlar, saýlanan habarlar gepleşigimizden şu sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýle-de Ak şäherim Aşgabat adly halkara sergisi geçirilýär. Moderna maýmyn mamasy üçin sanjymy syna edýär. Global ýyllyk okuwynyň dowamlygyny azarlar. 25-nji may ýyllar näme diýär? Günlük täleýnama ýaly habarlary Atawatan Turkmenistan.com saýtyndan okap bilersiňiz. Mehriban müştaqlar, eger de biziň saýtymyza ýeňillikli ýol bilen gelmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Market'tan Atawatan Turkmenistan prilajenýasyny töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimiziň eneki sanyna görüşýänçek, hoş sag bolun.